barkarar döwletiň bagtýarlyk döwrüne mehriban hem gahryman arkadagy musaýatyny her bir günümüz toýdur bayramlara şanly senele beslen tur. Hormatly prezidentimiň tagallasy bilen şu ýylym Türkmenistan Rowaşlygyň watany eglan edildi. Şu üstümizdäki ýylda hormatly arkadagymyň işlerini Rowaş bolmagyny tüýsürmän arzuw edýän gepleşigimizde Gorogly Şadýasandan Goroglyň öýlen şahasyny ýerine ýetirip bereýin. El kıssa hayriyaşı kadimi eyyamında vakti zamanına. Çağırdağ çannevil yurduna Gorogly ve demir erdörep. Munun atarmançılıkta, çaparmançılıkta, gaydozlukta, mertlikte, batırlıkta, sahaylıkta, velilikte, adıllıkta, bağışçılıkta, sağdarnalçılıkta, pehlivançılıkta da onu çıkan adam bolman. Yerin yüzünü iki bolsa bir iki bolsa Gorogly ben ödeyim. Gorogly ve atacıgıl ve giden sonra yurda hükümdar bol. 40 gidem näme ýanyny jemlap alyp 40 gidin başlygyna sapar gözü diýip at berdiler. Gorogly we köp bagtyna awda şikardy, keypi sapady geçirerdi. Güllerde burun 40 gidem alyp awy şikary çykdy, ödüňe belli hemişe awy şikaram oňuýup durýarmy. Kän bir awlar oň mallaryndan soň atlan bol sürhä şol gelşerine näme sapar gözü aýt aga. Şu doğru yoldan gitsek galatydy bar edi. Bir egri yoldan gitsek bize azık daşrak boly diýip doğru yoldan alyp gaýdyp näme genjim men sürtüniň üstüne alyp geldi abi. Süreyya kıyla verene köze basıklayın bir kisaniyiklerin kuluğunu ümlak koyuverdin avu yikler. Barıp genjimin koyunun bir kisani koyunu alkaydın ağımıdan bir odiyun bir kan bir olmadı. Kala var bir şakıl mesele edeylin idi. Yiğitlerim näme acap bolýar diýip iýde galan kişi bolan bolyp genjimin sürtüne garşy gaýdy berdiler. Emma bu yiğitlerim Gorogly gözünün gıytağı bilen görüp galanakine emma bular safar gözüne bir gepin ýetende safar gözüne ýanyna çağırıp. Ay safar gözü. O yiğitlerini ýere goýberdin. Safar gözü daha inni bolmady. Al ağa genjim men sürtünden barıp bir kisany koyunu alyp gaýdan idim. Ağımydan bir odyon bir kan bir olmady gala var bir şagyl mesek edaýlyn idim. Hey safar gözü genjim meg diýen adam yaman niyetini ejidi adamdyr. Men aýtsam şoň mal dünýäde degmesen gowular diýip atyryp ötä gidiberdi. Alny biz habar kimden esel habar sürägden ýigitlerden eseli. Sürägden ýigitlerim näme berden bardylar genjim men çopan çolklarymna büýükleri çopan taýyklaryny haýbadatdylar. Gorogly ben ýigitlerim näme özüňe belli uruşbady ýigitler, daýy ýigitler, pelwan ýigitler. Bir iksan kel çobanı gördüm etmeni kimizin şeşber bilen kimizin ay palta bilen kimizin aydan ucu bilen urup yüzü gözlerini gökte alıp rat adama semizinden dayıundan yüğünden çeksen yağı çıkacak bolup durun rat iksan berre toklayın atın onu basıp kayttılar o. Kala gelip näme dabağını çal diyerden çıkarıp but kimisi şar edip kimisi kebap edip kimisi palav edip kimisi şalav edip her gaýdy öldürün gowryn naharly edip iýip oturuverdiler. Alny bular munda kara tapyn biz habar kimden eseli habar genjim men çopan çolklaryny eseli. Genjim men çopan çolklaryny näme salymny bermän, genjim men gaşyna garşy tutturup gaýdy berdiler. Genjim men näme günür tanyň çağına bir tamyňam kölegi tarapyna geçip bir keçänem aşagyna ýazyp iki ýatsyga da ýaplanyp bir çaýnak goýuk çaýym öňüne alyp ýan bir ortlapmydy, ortlamamydy bir terese çopan çolklary ýetilmän geldi. Şundan näme genjim men çopan çolklaryň öňüne ýürüp çykdy. Haw çopanlar saglykmy? Hayt ağa han hasırın ona çopan tayan eğitilget. O näme boldy? Gorogly diýip bir tane iniň barakan ýigitlerden bar bay sürüňe arnal gaýtdy diýdi. Hay şundan näme maldyny elden gitdi diýenden soň Gorogly ben oturyn herem hanasyna garşy tutturup gaýdy berdi. Şol gelsene näme herem hananyň içine urup girdi gördü näme 40 git. Palawdan, çiýişlikden, şaradan, kebapdan mäkem garlaryny doýurup mes bolyp oturýarlarda. Emma bularyň arasyna Gorogly we düşmedi. Gorogly bilen ýekilikde oturýan bir herem hanasy bar, şoňa garşy tutturup gaýdy berdi. Herem hana gelip kapydan urup girdi Gorogly we gördü näme sürü diýip de goýuk çaý içip oturýarda. Hey zaňar, men seň üçin mal ganypmydyr? Men seň üçin dünýä ganypmydyr? Ya ataň ady we maňa mal dünýä goýup gitipmidir seni talary ýaly. Gel seni bir eýdip beýdip ýekese inip baksam bakardym. Bir gezip beren aç 40 ýigitleňem men bakaýmy. Sen ýydyly bolany maly bolardyň, dünýäli bolardyň. Ha biýde uly salfaýak, zaňar diýip agyny bilen zatlaryny aýdyp zäherni pürküp ýygyna garşy gaýdy berdi. Gorogly näme keligini düşünmän janym. Däliň müňe bir telek diýse de bir gepi gerek diýerler boldy o. Rafa aýtdy biýde uletligime oglum ýok, salfaýaklygym aýalym ýok. Inni men şu bolup görüşüm, şu gezip görüşüm öz ağam men ýüzüme wagtykdy. Näme çyksa özüňden çykar diýerler boldy o. Ýigitleriň oturyn herem hanasyna garşy gaýdy berdi. Şol gelsene herem hananyň içine urup girdi gördü näme 40 git urupdyrlar kebaby şaradan çiýişlikden palawdan şalawdan mäkem garlaryny doýurup aýdyp saçal desan aýdyp mes bolyp oturýarlarda. Gorogly beýt hey ýigitler bu alanyňda iksan keldokly meni
Gencim ağamın önüne köp kızala koydunuz. Vaq şol zangarın zaten deýmesen boljakan bir döwleti berýenim Allah'ın özü, alýanym Allah'ın özü. Bize de bir berse bir ýaşy döwlet berse bolmady mahyry. Diýip şu ýerde näme görogly durly ýerlerden tymsal getirip pelen adamlaryň başyna getirýän belalaryny ýadyna salyp, ýigitlerini öwütünde ödüp, ozal başda Hudaýymyň döwlet gerekdirigi. Yıkılanla goldamagy medet gerekdirigi diýip, ýigitlerini garap bir bäş kelime öýtdi, gör bakal näme diýer. Ya eyvey eyvey, odal başta Hudaýymdan ey. Döwlet terhekdir ýigi degeli. Hayy kalanla goldamaga medet gerekdir ýigi dey. Akala gözleşmane, nervumra tek değil desmane, anamı tek iyi desmane, doğun gerektir yiği değil. Doğru dere uşağın taşaklı, doğru dere uşağın taşaklı, işini eyvan ocaklı, bugün böyle erkin ocaklı, gözel gerektir yiği değil. Attır yiğitin yoldaşı, alındır devletin bası, Heydem olta göğün hoşe, buraya gerektir yiği değil. O çivitlerin yeti hatta, o çivitlerin yeti hatta, muhannete para hatta, görevli ben yoğunun ne gayrat gerektir yiği değil. Hala eyle, hala eyle, hey, hak hayrat gerektir yiği de, rüya gerektir yiği. Koç yigitlerin yetihattan muhonnesler para hatta. Görögli bek yow gününe gayrat gerektirigi dedi. Görögli bu naman aydandan soň näme 40 yigit görögli bekden öýkelep. Hey ağa alanymyza 2 tane kel toklumynyň üçin ağa da ýetdiň, ine da ýetdiň, zurýada da ýetdiň, ýetmedik zadyn galmady. Şu 2 tane kel tokluň aşagyny galmar saçanam bolsa, ol jamyň oňun wagtyna bir gençim ağa şu 2 tane kel tokluny gaýtaryp bererdi. Yigitler bir-birine ýaplanşyp uka galyp bolyp galyberdiler. Göröglyň bular bir zaman terediýip oturup, bir de bir ýastyk başyny çekerdi, bir de uka galyp boldy. Daňnarak şeytanyň gidip Rahmanyň geleni wagtynda görögly bir düýüş gördü. Düýüşünde piri bir peridadyň elini tutuýup gelip içeri saldy. Hey oglum, sen näme beýt papa bolup ýatyrsyň? Seniň ýaly mertdigide, seniň ýaly batyrygide, seniň ýaly gerçek goçygide beýt papa bolup ýatmak ýaraşmadan tur oglum ýerinden. Ine oglum seniň jübütüň. Bugy kap dağına jahan paçanyň gyýdy. Ady ağyny perdip gözden gaýyp bolup gitiberdi.
Bu kıydın aydıysan ağı var, günnüysen gözü var, qasar qıyılıp duran, gözler sülüp duran bir enayı oğudan qıydı. Şundan näme tiskinip popuk qara deri bolup yerden turdu. 40 gidem näme boldu, ha näme boldu çırağını yakın qıyıp. Gör oğlu böyle su verip, yüzüne su verip bir meydanına son önüne gelenden son sabar koday tayt ağa. Düş gördün mü, peri gördün mü, peykar gördün mü, näme gördün ber habarın. Hey yigitler, men size göründüğümü sağ bilen beyan kılıp bereyni. Şu yerden hemen gör oğlu bey eline qaraqadmadı utanını eline alıp. Yigitlerine karşı qarab, göründüğünü beyan kılıp gaflattı, yatırdım geldi. Bir peri ıskodunu meni hayran eyledi. Şol perinin sevdanı düşmüşüm, ıskodunu meni hayran eyletti. Yigitlerine qarab, göründüğünü beyan kılıp bir beyaz kelime ayttu. Gör bak näme diyer ha. Yan gaflette geley, yatırdım geldi bir peri. Gel bir peri, ıskodunu meni hayran eyledi. Şol perinin sevdasına düşmüşem, gele düşmüşem, ıskodunu meni hayran eyledi. O kalta keyipler, kutbalarda kıyıptır, gel de kıptır, şerin canım ıskoduna yakıptır. Laçın kimin kıya bakıptır, gel bakıptır, ıskoduna meni hayran eyledi. Yav ey ağalar aklım aldı bir peri, yeğline geyiptir film bilen diyer yey. Başına tancıptır tıllanı deri, skoduna meni hayran eyledi yey. Yav gör oğlu beyley, aydır şirin tödünü, gele tödünü, canım algan erkeklere gödünü. Sen batıp giden idini, gele idini, adı ağa Yunus beyan eyledi. Gel gel leyley, yanım yeterley. Yar gör oğlu beyley, aydar şirin tödünü, gele tödünü, canım algan erkeklere gödünü. Hürme kılsam batıp giden idini, gele idini, adı ağa Yunus beyan eyledi. Gel gel leyley, yanım yeterley. Yar ıskoduna geley, meni hayran eyledi, gele eyledi, adı ağa Yunus beyan eyle. Deveyo, gele gele eyley, yanım yeterli. Gör oğlu bey aydar şirin sözün canım algan erkek kara gözünü. Sürme kılsam basıp giden izini adı ağa Yunus beyan eylettiydi. Gör oğlu bey bu namanı aydanından son 40 yıl söyünce ağamın duyuşuna peridat giriptir. Al ağa salgısını aysan boldu, onu nirde bolsa ağdarıp taparsam senem öylünürüz aslan aladan etmediydim.
Gör oğlu beğenmeyi te yigitler size peridadan hi qaladar kayın oturup bolurmu? Men o peridadı özüm aktarıp taparnam. Özüm öylönürüm, emma menin size etçek haşım. Men gelinçam ağzınızın ölüm olamam gencim ağın türtünü deymäniydi. Onu çelinäme bir yanın dağım ağıran ekeni. Gör oğlu be yigitler qıyratı getirini yigitler näme qıyratı bir gıldan bedep beslep getirdiler. Gör oğlu be şalı bazlarını giyip at yaraqlarını takın. Silkme telve kellayıp jövher kılcı beylinden atıp adık okuadı haracadı boldan alıp qıyratın üstüne mekam atlanıp. Al yigitler. Yurda size tavsırdım, sizem Allah tavsırdım deyip. Nirdesin kuğap dağı jahan paçanı yurda ağırınız berin mekan neyip. Yolu rovan olup at doy qaydı verdi. Birini çağ yol yürap, boldan bol yürap, ad edip köp yürap, birini semendil yol yürap, sehralıktan, dülüktün, dağlıktan geçip, bir çöl beyvalın içinden giyrik gidiverdi. Sol gidip barca näme gör oğlu ben, horcunna teresi adık okuadım kuturup, meşigine teresi kaksuğum kuturup, qıyrat jana görem näme suğluktan yan halit ıskından açıp, gör oğlu ben asmanı maksa, asman yere vakta yer boluyup geliydi. Şunun näme öz önüne deyirem mäne başladı. Sen öylünöyniysen, iyilenöyniysen, öz iyiliğine yurduğuna qıyı tapılmadım senin. Neçeme halların, beylerin, paçaların qıyılarını halaman, bir düýşüňe giren melgunun gepine gidip, inni sen ölmen iteliymiş, sol ödön verinik geliyor, sol vaxtında näme düýşüne giren pigri qavat qarşısına peyda boldy. Eyt oğlum, päliginden, raýynyň niyetinden qaytjan oğlum. Sen ağını siyal peridadı yetmek üçün kän maňy deredip ayakka bardırdın jan oğlum. Sol vaxtında näme piri eline kasa bilen yere burdu yerden çeşme çoğuyup çıktı. Gör oğlu ben sudan tesselini kandırıp qıyrat hem mekam suya yaktı. Pir aytdı al oğlum şu qavat qarşına dağa görüyor mu? Görüyorsun pirim. Al görüyorsun badın şu dağın anırdan bir köşk bardır. Bu köşk Jahan paçanın qıydı ağını pera lağlı merjenden jöhörden saldırıp beren köşküdür. Emma köşkün bozoguna yatsanıp yatan azarha vardır. Munun bilen oğlum urşuğum olma. Söğüşüğüm olma, qırjasıgım olma. Şu toprak ağından sepi bilsen senin işin gelsendir jan oğlum deyip. Yerden bir kısım toprak alıp berdi. Gör oğlum pirin benim toprağın seyine duyup alıp ağ patadan alıp qıyratın üstüne atlanıp qıyratı bir qamçın saldı köşkün beri yandan vardı. Görsün hemen pirinin ayçıyalı. Köşkün bozogunda yatsan yiyip yatan azlarga iki yana toğrunu yiyip yatı yanka azlarga ağının of taçıyor. Gör oğlum ölsünden pikirati janım men bu azlargan öldürüp geçip verdim men kınam artık olur. Yel öňürtümünden bir yol sorak göreyin. Dayaw janlar, güýçli janlar belki ýalvar bekar gördüm aşyklar üçin ýol açarmy näme diýip. Diýip şörde näme azlarga garşy gara. Kudret bilen bina bolan azlarga bent eyleme perigiýiň ýoluny. İkimidem yaratganlar bir Allah bent eyleme peridadyň ýoluny. Azlarga garşy garap, azlargadan ýol sorap bir 5 kilometr öýtdi. Gör bakal näme diýer. Yav eyvay eyvay eyvay. Yav kudret bilen bina olun azlarga ben deyleme peridadyň ýoluny. Ay kavmidem yaratkanlar bir Allah ben deyleme peridadyň ýoluny. Eyvay ey men ýannym qyýdar ey. Azlar hafennäge melul bolur hey. Hayvat bilen maňa nazar salar sen gel. Alırken, hey vay ey gel alırken. Qabe temhali bugün ölürsen gel ölürsen. Ben deyleme peri qıydım yaram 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 yolunu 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 gele yolunu. Hey.
Yavur meni sorsan sanlı bilden bolar men beyan ettim tere bağın gülü men. Atsam aysam adı ben oğlu men ben değilim periladın yolunu. Ey vay ey men yanım kıyıdır ey. Benim yarım fiyadın hünörmeli. Sanne bilde 5 gün devran sürmeli. Gel sürmeli. Ey vay ey gel sürmeli. Kör oğlu bey yar cemalın görmeli. Gel görmeli. Ben deyleme peridadım yarım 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 yolunu. Yolunu, yolunu gele yolunu. Gör oğlu bek buna amanı aydandan soň bir teresi Azdarhanın kişidilin bäri ýanyna gidip ýör. Hay inni bolmady diýip. Piriniň bilen toprağın derrew süýünden çykaryp alagada. Azdarhanyň agyna sepip goýberdi. Azdarhan näme Guran agaç kimin bölek bölek bolýar galyberdi. Gör oğlu bek näme galanyň içine girip gidip şol gidip barsyny. Ser howuz ýeriň, pez howuz ýeriň, owdan baglar diýerim, owdan güller diýerim. Kuşlar saýraşyp bilbiller her durly owad edip. Miweleriň özi bişip özi düşüp. Haýsy miwany baryp gyzyk gördüň jop damyp durda. Gör oğlu bek goýa jennetiň bir bölügini giýreni alyp boldy. Şol gidip barsan bagyň aňyrtynda bir köşk görünýär. Bu köşk jahan paçagynyň gyýby agyny per Allahly merjenden jöhörden saldyran köşküdi. Gör oğlu bek köşküň daşyndan bar penjereden esewan etdi görsen näme? Agyny peridat 360 san kenin daşyny üşürüp. Al gyýlar. Şun adamdaryň düýşme giýreni 40 gün doly diýip. Kenileriň hertini aýdym aýtdyryp, saat çaldyryp diýsan aýtdyryp zordan wagtyny geçirer ekenna. Gör oğlu bek näme penjereden gözläp durýarna. Janym peridadyň maňa garaşyp oturan eken o diýip. Gel bir peridady gelirligini bildireýin diýip. Şu ýerde näme köşküň penjeresinden gözläp, agyny pera gelirligini aýan kılıp. Perim menden dilediğin malmydy basmynda nädir? Gurupsyň egri kemanyň gözmidi gaşmyda nädir? Gör oğlu bek ýok kararyn terk etdim namysym arym. Oyun ha gül ýüzýärm gördüň düşmedi nädir diýdi. Gör oğlu bek bu namany aýdandan soň agyny peridat. Ahaw gyýlar. Daşardan adamlaryň o awelini aldy. Bar pawark gaýdyň näme iki tane kenili ýolady, kenililer näme? Daşary çyk gaýdy berdir, ömür adamda göz düşmedik kenililer. Gör oğlu bek kaddy kamatyndan, boýundan, siratyndan, sypatyndan gorkup içeri gaç gaýdy berdiler. Şol gezene näme ak öýüňüşini urup girdi. Agyny peridat taw gyýlar näme boldy? Al perim adamdat diýen şol bolsa, çağırıp gelmege biýany durun biz şonu ýüzüne de seredip biljekler diýdi. Bä inni munyň hiç ýyl alajy bolmadym kan diýende näme? Agyny perin çağırykdan saklan bir kemper bardy. Haw mamajan, al içimiziň uluyumyzdan sen köpü görünmizem sen. Sen şo kyn görmesen sen şo adamda baryp çağırıp gelasaňa. Kemper aýtdy al gyýdym, ataň dünýäden teňe tillany, serpay boldun bersen. Peridatlarsa giyindirsen ýüzüme de 7 gat perden çekip bersen. Men özüm kemprem bolsam sizden özüm kem görün näldir diýdi. Agyny peridadım näme ajap bolýar diýip. Atadynyň dünýäden teňe tillany serpay boldun berip. Peridatlarsa giyindirip ýüzüne de 7 gat perden çek gör oğlu bek ilçetip ýollady. Kemper näme ak öýden çykgaýdy berdi gör oğlu bek ýanyna bar berenne. Elini bir gede götürdi ýygyna garşy gaýdy berdi. Gör oğlu bek gyratyň üstüne duran ýerine janym nähil boldy aýtdy. Näme bularyň ýurduna mihman şeýle garşalanyam käbi diýip. Gyratdan düşüp kemperiň ýerine çüýüp gaýdy berdi. Kemper şol ýetdirmen gezde näme ak öýüň içine girip 360 san keniler aralak geçägede agyny peridadyň ýanyna baryp ýüzündäki ýetgat perden bir ýana sowdy. Gör oğlu bek näme ak öýüň bozogonyň agyna gelip kapydan seredip durup berdi. Kemper aýtdy, "Haw gyýdym ak öýüň uçan. 40 günden mer adamlar düşmege ýerti otyň şumy gören adamlar. Agyny peridat gör oğlu bir sellem syýlap durup tap mamajan edilöşü diýdi. Adamlaryň her bir işleri var, sen şoňa döp gelerim kan.
Adamdadın oğdu bilen girmeli, külü bilen çıkmalı, naharın pişirmeli, çöreğini yapmalı, sen sodatları düzüp gelirim ki. Kısmattır, mağlaydır, mağmacan, adamdadın neymi işleri bolsa ben soňra di. Kemper şey diýenden soň näme agyny per aşak bakıp oýlany berdi. Gör ogluýum näme ak oýun kapsynyň agynda duran ýerine. Janyp bu kemper bara biziň aramyzy bozuýup bar ýer etdi. Gel bir peridadymy menen bir kalk söz diýip galaýyny diýip. Şu ýerde näme ak oýun bozogonyň agynda duran ýerine. Agyny pere garşy garap. Perim seniň fiýadylpyň aýla boýnuma bent bolsun. Bersin aşygynyň muradyn. Seni görmäne ant bolsun, şert bolsun. Kelamlardan hem ant bolsun, kelamlardan ant eşip bir bäşkenem. Söz aýdyp tuk, gör bakal näme diýer ka. Ay ho, perim senin fiýadylpyň aýla boýnuma bent bolsun. Bersin aşygynyň muradyn seni görmäne bent bolsun. Oy. Ay bizim beylerim metan beyleri attal sanna garim beyleri oy. Açana. Ala hop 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 görmek arzu eden beyler görmek arzu eden beyler gele seni görünmeyen kelam Allah'tan. Alçan bilden atı nereden nedin şerbetinden altam. Ya görüyorsun sen senden de atem kelamlardan anpılsın oy. Ha görüğlü ve pir mali bir peyan dünyanın mali oy. Açana. Açana. Hop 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 hop. Görmek arzu eden beyler, görmek arzu eden beyler gele seni görünmeyene ben kelam Allah'tan. Görüğlü buna aman aydandan soň. Agyny peridat adamlardan kelamlardan ýokary antynyň ýokdugyny bilýetdi. Agyny peridat aýt kemper. Adamdat olar ýalmyş, adamdat bular ýalmyş diýip göwnüm geçirip oturmup tur öýüňe garşy gummal gözüm görmesin diýdi. Kemper näme başak bolýar oglum ýagşy oglum diýip tagdim edip ýyzyna garşy gaýdy berdi.
360 san kenililerine cevap berip koy berdi. Ak koyun içinde Goroğlu bilen Ağın Ülperi'den başka adam kalmadı. Ağın Ülperi'den Goroğlu çay verdi, nakar verdi, karnını mekam doyurdu. Goroğlu tey perim. Menin bilen durmuş kuracak bolsaň, menin bilen döwran sürjek bolsaň, önjek bolsaň, özjek bolsaň, yurt dolanırjak bolsaň, menin bilen yörgül. Maňa ilim halkym 40 gidim garaşyp otyr. O Goroğlu sene ýam demdiňiň alyp boldyňmy? Bay men ýam demdiňim alyp boldum. Olar ýaly menem goşurum duyup çyk goýundyr bir atamydan ak paýta aldak boldy diýdi. Jahan paçanyň ýanyna baryp näme ak paýtalaryny aldylar. Ağyny Peridad aýtdy. Al Goroğlu şu Gülşürün jan ýenem bir tane kenidim ma şonum ýanyna alyp berip bersek neçik bolýar. Ajap bolýar diýip. Goroğlu gyrata Ağyny Peridad bilen Gülşürün jan näme howalygy diýen atyna atlanyp, azyk owkat harajady boldan alyp Nirdesin çardag çannivil yurdu deyip yol rowan bolup at koy qaydy berdiler. Bular birini ça yol ürap fehralıktan, düllükten, dağlıktan geçip şol gidip barşada näme Ağyny Peridan goýuna şeytan arasty. Janım men ba adamlaryň ýygyna çyk gidip barym munyň geda kelligini bilmesem, Goroğlu kelligini bilmesem, çopana kelligini bilmesem, gel bir şunyň bir öňünden habaryny alyp görýüne diýip atyň üstünden baryn ýerine boyun tozup Goroğlu garşy garap şükür edeyin teni veren Allah'a Haythı Han'ın oğlu ekenin bilmedim. Keresmeli yüzün meňdetdim aýa. Haythı Han'ın oğlu ekenin bilmedim ni. Hep bir väş kelime öýtdi, gör bakal näme diýär ha. Ay şükür edeyim seni veren Allah'a. Haythı Han'ın oğlu kenin bilmedim geley ve vel yâri. Ay keresmeli yüzün meňdetdim aýa. Haythı Han'ın oğlu kenin bilmedim geley ve vel yâri. Ay menin özüm 13-14 ýaşymda tılladan jüpjygam bardyr başymda wayay wel ýary. Ay peri bir kırk aylansın daşımdan geley daşımdan ey. Haythı Han'ın oğlu kenine bilmedim yo. Oh, will yar. Ah, oh, will yar. Ah, will yar. Ah, will. Oh, will yar. Şuna aşık men namızım var, arım var. Şuun sana şive bilen edim var geley ve gel yari. Ak yüzümden okat kimin halim var. Haythı Han'ın oğlu kenin bilmedim geley ve gel yari. Ha ağa Yunus Jahan paçanın qıydı, yar bolmağa kavul eyledim sizni geley ve vel yari. Ay çannet bir alıp barsanız bizni geley gel bizni. Haythı Han'ın oğlu kenine bilmedim oyo. Oh, will yay. Ah, oh, will yar. Who will yar? Who will yar? Hey, will yay.
Ağınız peridat buna amanı aydandan soň. Gör oğlu bögüm näme ýygyna gaňrylyp, ağınız peridada garap. Meniň baýa kellegimi geda kelin meniň ýurdumy baransaň bilersiň diýip. Ağınız peridada jogap berip, mert bolan iki sözlemez merdin ikrary bir bolar. Söwüş güni goç ýigide şahy merdan desir bolar diýip, ağınız peridada jogap berip bir 5 kelime aýtdy, gör wak näme diýerka. Oy mert balony kütlemez, mert balony kütlemez, merdin kary bir bolur. Aley merdin kary bir bolur. Söwüş güni goç ýigide şahy merdan desir bolur, ha şahy merdan desir bolur. Aley şahy merdan desir bolur. Al mertler çekermiş ýaýyny, mertler çekermiş ýaýyny bilip oturar jaýyny. Bilip oturar jaýyny. Ganymdan arpaýyny mertlerin şeýi zor bolar, ha mertlerin şeýi zor bolar. Aley mertlerin şeýi zor bolar. Hadan ýeli öten barsa, hadan ýeli öten barsa, düşman ýolun keten bolsa. Aley düşman ýolun keten bolsa. Yigit başı keten bolsa maly bolar, malsyz bolar, ha maly bolar, malsyz bolar. Aley maly bolar, malsyz bolar. Ha gör oğlum efsana çağlar, gör oğlum efsana çağlar, gulasda kunşolu bağlar, gulasda kunşolu bağlar. Beyik beyik karlı dağlar, karlı bolar, karsız bolar, ha karlı bolar, karsız bolar. Aley karlı bolar, karsız bolar. Aley hey. Hey. Beyik beyik karlı dağlar, karlı bolar, karsız bolar, ha karlı bolar, karsız bolar. Hey. Hey. Gör oğlu bek buna amany aydandan soň näme ağyny peridada to gör oğlu bek. Göwnüňör melal getirmäk wer meni ýöne geplemäni gep tapmany. İçimde gystyrmajak bolup aýdagadım diýdi. Bolar näme şeýip degişip gülşüp birine çögün ýol ýerip çardag çanny bel ýurduna asdylar. Gör oğlu bek atdan ere götürüp düşürüp alyp jarysyny jar çektirip berdiler. Gör oğlu bek toýuny ähli çanny bel ýurduna gerçek goç ýigitler gelin gyýlar toýa gelip. Toýun 40-lanjy gününe näme? Gör oğlu bek 40 ýigitinden ýyly halkyndan minnetdar bolyp, 40 ýigitine ýyly halkyna gözläp, toý tutmuşam çanny beliň düzünip begleri gutlan şu gün näliň toýuny. Düşman köp bolupdyr meniň kasymda begleri gutlan şu gün näliň toýuny. Ýyly halkyna gözläp bir 5 kilometr öýtdi, gör bakal näme diýer. Ay ho toy tutmasan sanne bilim düdünne beyleri guttan şun nädin toyunu düşman köp bolupdyr meniň kasymda beyleri guttan şun nädin toyunu nädin toyunu bezmenden medewatlar çapar men bezmenden medewatlar çapar men hermenden hermet budu kapar men beylerime ağır halat yapar men beyleri guttan şun nädin toyunu
Meylisimle fazlavetler kurunlar, kolları sürüp kılmak, tımla durunlar, ağa beyler altın kağıda vurunlar, beyler kutlanışın, nedin toyunu, nedin toyunu, gör oğlu bez kurdu sövet halleri. Kör oğlu be kurdu söve fağları, kölünle karkalday, bu vakaları, toya gelenin aklı Türkmenileri, yar iyileri kutlan şunnevi. Ah toyunu vayı. Kutlan toyunu ey nedin toyunu, kutlan toyunu ey nedin toyunu gel. Gör oğlu bak buna aman aydanının 40 gece unu yap, toy verdi, ağzından verdi, yalanızı doğum verdi, at çaptırıp, altına ava kattırıp. Ağını peridat bilen gör oğlu bak şehit mağdat muratlarını yettiler.